30 mayda yeni de İstanbul Hova menzilinde Türkmenistan'a gitmek isteyen vatandaşlar bilen konsul işgäriniň arasında davaly ýagdaý ýüze çykdy. Çağlarları bırakacak. O da birini delinecek. Yer çıktı. İki çağlarlar. Karrılar. Onu seyredelim. Nem için yollar yapık. Nem için yollar yapık. Nem için açılmıyor. Onda nem için bilet yok. Nem için onda bilet yok. Köpçülüğü daşına üýşüren Aýmurat, bilet garsa çağaları aljak. Olan belli däl diýip jogap bermeginiň arkasyndan uçar biletini almak üçin garaşyp duran zenan vatandaşlar näme üçin ýollary ýapyk saklaýarsyňyz diýip düşündürüş bermegini islediler. Yok ayıracaktık. Ayalım. Ayırmayan. Soraga jogap berip bilmedik Aýmurat bu edek bakanany telefondan tapdy. Aýdylmagyna göre Aýmurat şol aralykda zenanlara ýertik diýip söwünç söz bilen arkasyna öwürlendiňi we şeýlelik bilen zenanlaryň gazaplanmagyna sebäp bolandygy içki düşürilen kameralarda yer alýar. Gelişeme. Sana gelişeme. Ya Türkmen halkı Türkmenistan'ın halkı sürünüyor biliyor musun? Sizin yüzünüzden. İçeri giren Aýmurat köpçülüge ýüzlenip şu haramzadalar şu yerden gitmese bilet satacak däl diýip zenanlaryň mertebesine degiji sözler aýdypdyr. Hem de ýok bilediň güýji bilen halky birek birege garşy düşürmek üçin provokativ sözler ulanypdyr. Şol sözlerinden soň zenan vatandaşlar gaharyny hötte gelip bilmän konsullugyň işgäri Aýmurada hasta agyr garşylyklar berip başladylar diýip şol ýerde duran başga bir vatandaş gurrun berýär. Türkmenistanda ýollaryň sebäpsiz ýere ýapyk durmagy köpçülik halkda gahar, gazap we talap döredýär.